Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleyijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 29-njy oktýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiýadan men Ýowşan Urban alyp barýarym. Hormatly dinleyijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyna iň köp okulan habarlaryň we iň köp dinlenen gepleşikleriň başynda NASA awzaly Türkmenistanyny ýokary derejede metan gazyny syzdyrýan 12 ýeriň üstüne açdy. Türkmenabadda Köň aeroportuň sökülmegi bilen bagly galplyklar ýüze çykarly diýen atlan çap edilen habarlar we gepleşikler durýar. Şeýle-de bu hepde Türkmenistan ýurdun dolanýarys çäk bölünşigini ýetgedip 28 million manat tygyşytlamak isleýär. Türkmenbaşyda paýta ýagyny we uny telefon simini ýükleýärler. Türkmen prezidenti ýene bir kemçilik goýberen resmini işden boşatdy diýen atlan çap edilen habarlarymyz iň köp okulanlaryň bäşligine giripdir. Bu hepde Azatlygyň türkmenler Eýrandaky protestlere gatnaşyp demokratiýa we azatlyk talap edýärler diýen atlan çap eden söhbet döşlügi iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny çekýär. Bayramarly ýol helakçylygyny 4 adam ýogarly. Buyruk bermegi gowy berýän adamlar gödökçilik edýän kişi bolup kömek etmäge derek päskel berýär diýen atlan çap edilen gepleşigimiz hem iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde Azatlygyň web saýtyna giren tomoşaçylar Mar polisiýasyna para bermekden ýüdegren ýaşaýjynyň elinden alynan awtologyny ýerine gaýtaryp alyp bilýär baradaky video habarmady köp görüpdirler. Hormatly dinleyijiler, Azatlygyň web saýtyna girip habarlar bilen bagly öz pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy paýlaşmaga çagyrýar. Azatlygyň azat pikir aýtmak mümkinçiligini elden gidermäň. Gepleşiklerimizi Türkmenistandaky paýta ýygym we suwun we beýleki şertleriň ýeterlik bolmalygyny ýetişdirilmedik bol hasylyň döredýän aladalary ýurdun birinji prezidenti Sapar Murat Niýazow döwründen bäri ýetgewsiz ulanýan kadr geldi geçerliginiň gapdalyndan dowam etdirilýän mezur häkmetiň güýçlenýän baradaky maglumat bilen dowam etdirýär. Halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň o huzurlygyna dören agyr ýagdaý bölekleýin boyun alyp eden gurrunlary synçylaryň köpüsiniň bellemegine görä ýurdun ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň öz oglan eden o huzurlyk siýasatynyň netijesi bolup çykanlygyny boyun alyp eden çykyşlaryny ýatlatdy. Mysal üçin Sapar Murat Niýazow 2002-nji ýylda bu ýagdaýy boyun alyp şeýle diýipdi. Türkmenistan'ın kurun egilme dokma fabriklerimizi işletmek için 500 min tonna peşinden paýta gerek. Şolum şu wagt ýetenek. Emma şol wagt azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulýan bir paýtasy ýurtda mezur häkmetiň şuňa çenli saklanyp galmagynyň mümkin bolan sebäbini düşündirip telefon arkaly edilen söhbetdeşlikde şeýle diýipdi. Häzir paýtada adamlar mod işleýär, aýyp näme işlesin. Bir kilo paýta ýygyň 200 manatdan. Her paýta ýygyň 110 kilo ýygyň $1 gazanýar. Türkmenistanyň. SSR döwründe 20 köpük berilýär paýtaň 1 kilo wagyna. Şonam az berilýärdi. Şo döwürlerde 5 kilo paýtaň 1 manatdy. $1 boldy. Häzirini deňeşdirip göräň. 5 kilo niri 110 kilo niri. Ýöne synçylaryň köpüsiniň pikirine görä Türkmenistanyň paýtaçylaryň, hünärmenleriň pikirleri kän dinlenmeýär. Şunun bilen barlykda Sapar Murat Niýazow paýtaçylygyň esasy bökdönçligini boyun alman meseleni ýogalmanyň öň ýanlarynda hem ýeriň hakyky ýetiniň tapylyp bilinmezligini syrykdyrýardy. Mysal üçin ol 2006-njy ýylyň ýanwaryna halk matam gününe Gapçaga baranyna paýta barada eden uly ýygnagyny öňe süren pikirlerini bölek güçek gaýtarap şeýle sözler aýdypdy. Ýygyna geçiren bolup, görkezine berip işlemäň. Ýöne edaralary, çağalary ýene orada gaýdýan, almaň. Olardan netije ýok, näme endi? Bu gowy osul bol. Ýeriň eýlerini tapyň. Hemme ýer tapylar, işlejek adam daýhan bar. Şonu tapsaňyz. Soňra bu hil sözler Gurbanuly Berdimuhammedowyň prezident bolan ýyllarynda hem köp gaýtalandy. Emma muňa garamazdan Türkmenistanyň paýtadaky mezur häkmet meselesi resmi habarda aýdylan sözlerden çen tutulsa şol duran ýerinden gozganmandyr.
Azatlyk bilen gurulşan hünärmenleriň köpüsiniň pikirine görä, bir Gurbanuly Berdimuhammedowyň häkimiýet başyna gelenine o hozurlugyny düýpli özgörtmek barada beren wagdalarynyň soň 2018-nji ýylda döwletiň önüm satyn alışdyklaryny ýokarlandyrmak, daýhanlara ähli şerti döretmek barada beren wagdalarynyň ýene-de ýerine ýetirilmeýändigini aňlady. Emma ol golayda häkimleri ýygnap geçiren ýygnagyna edil prezident döwrüne edişýäli ýene-de häkimleri günäkar tapdy. Emma olary saýlap alýan we wezipä berýän. Olar bilen her hepde denýäli duşup işleşýän esasy ýol başynyň iş başarmalylygy barada hiç zat aýtmak diýip öňkü suwurluşyk inżineri Nur Muhammed Hanaw Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Bu temany soňky gelip gowşan maglumatlar esasynda kärdeşim Sehra dowam etdirýär. Türkmenistanda berk döwlet gödäwçiligi astynda saklanýan paýta önümçiligi ýurdun oba hojalyk puwdawynyň esasy özönleriniň biri hasaplanýar. Bellesek prezident paýta önümçiligindäki möhüm möwsümi ýagny paýta hasylyny gysga wagtda we ýitkisiz ýygnap almak işleriniň pes derejede alınıp barylmagyny soňky 10 günüň dowamında ikinji gezek tanqid etdi. Prezident 16 oktýabrda geçiren hökümet mejlisinde oba hojalyk tehnikalary, kabul ediş harmanhanalary, paýta arasalyjy kärhanalary bökdönşsiz işledilmelidir hem diýipdi. 22 oktýabrda bolsa prezidentiň kakasy, ýurdun öňkü prezidenti we Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow häkimleriň iş alyp barşyna nägilelik bildirip, paýta ýygmynyň pes derejede alınıp barylýandygyny aýtdy. Bu habarlaryň arasynda Balkanyň häkimiýetleri paýta hasylyny ýygnap almak ugrundaky tagallalaryny güýçlendirdiler. Şunlar welaýatyň edara kärhanalarynda işleýän işgärler köpçülikleýin paýta ýygmyna gatnaşdyrylýar. Şugun Balkanawat, Gumdağ, Bereket, Serdar we Maktumly şäherleriniň büdjet işgärleri köpçülikleýin paýta alınıp gidilýär. Olaryň arasynda saglyk, bilim, transport puwdoklarynyň, Cemaat hojalygy müdürliginiň we owa hojalygy tehnika hyzmat bölümleriniň işgärleri bolup, olar köplenç ýatymlaýyn ugradylýar. Dip efirde atlandyrylmasylygyny soran Balkanly büdjet işgäri 25 oktýabrda aýtdy. Büdjet işgärleriniň ençemesiniň habarçymyda gurrun bermegine görä, büdjetçiler Serdar we Bereket etraplaryndaky gowaça meýdanlaryna alınıp gidilýärler. Paýta ýygmyna gatnaşmakdan ýüzegürýän işgärlere adatçy bolşýaly işten kowuljak barada haýbat atylýar. Büdjet işgärleri sewit häkimiýetleriniň bu tagallalary güýçlendirmeginiň sebäbiniň ýurdun häzirki we öňkü prezidentleriniň paýta ýygmynyň depkinine nägilelik bildirmegi bilen baglanşyklydygyny hem aýtdylar. Geçen hepdäniň başynda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow we hepdäniň ahyrynda onuň kakasy öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow paýta ýygmynyň pes derejede alınıp barylmagynda nägile boldy. Sondan soňra welaýat häkimi paýta ýygmyny tiz tamamlamak üçin elinde bar bolan işçi güýjüni dolu ulanyp başlady. Dip büdjet işgäri aýtdy. Habarçymyz büdjet işgärleriniň mejburi paýta ýygmyna mundan ozal hem çekilendigini, ýöne häzirki ýaly köpçülikleýin häsiýete eýe bolmandygyny hem sözüne goşdy. Onuň maglumatyna görä welaýat we etrap hassahanalarynın saglyk işgärleri hem köpçülikleýin paýta ýygmyna çekilýär. Häzirki wagtda köp keselhananyň her bölüminde diňe bir lukman we bir şepaat uýasy işleýär. Niýataglara seretmekde kynçylyk emele geldi. Bir lukman bilen bir şepaat uýasy niýataglaryň tarabyny ödäp bilmeýär. Dip bir saglyk işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Welaýatyň häkimiýetleri büdjet işgärlerini paýta meýdanlaryna alyp gitmek işlerinde jemgyýetçilik awtobuslarynyň peýdalanýarlar. Habarçymyz bu ýagdaý sebäpli şäherlerdäki we etraplardaky jemgyýetçilik awtobuslarynyň köpüsiniň öz gatnawyny togtadandygyny aýdyp, munyň adaty ilatyň transport gatnawynda bökdönçlikleri döredýändigini belledi. Bu çıkışlaryň arasynda paýtaçy kärenneçiler bu ýyl gowaça meýdanlarynda paýtanyň hasyllygynyň pes bolandygyny habar berýärler. Etraplaryň gowaça meýdanlarynda paýta tas ýok. Mejburi ýygym bilen paýta hasylynyň köpelmejekdigi belli zat. Dip Balkanly kärenneçi anonimlik şertinde aýtdy. Ýatlasak şu ýylyň iýun we iýul aýlarynda Türkmenistanyň dürli sewitlerinde anomal ıssy howa şertleri höküm sürdi. Käbir günlerde howanyň temperaturasy 48 gradusa çenli ýokarlandy.
ýaşandy. Şonda adatlyň ýurdun dürli sebitlerindäki habarçylary ıssy howanyň we ýiti suw ýetmezçiliginiň gowaça östürüp ýetişdirýän kärenetçileri we daýhan hojaluk eýelerini alada goýýandygyny habar berdiler. Türkmenistanyň häkimetleri paýta önümçiliginde döwrewap tehnologiýalardan peýdalanylýandygyny, şol sanda paýta hasylyny ýygnap almakda döwrewap kombaynlaryň ulanylýandygyny aýdýarlar. Ýöne adatlyň habarçylary ýurdun dürli sebitlerinde büdjet işgärleriniň paýta ýygymyna mejburi çekilýändigini ýa-da olardan ýygym üçin pul toplanylýandygyny awgust aýyndan bäri habar berip gelýärler. Gepleşiklerimizi Türkmenistanyň gender deňligi, Maşgaladaky terbiýeden başlanýan sagdyn jemgyýet we bu aladalaryň edebiýatda şöhrelenşi, hasanygy türkmenleriň, gyýyz gelinleriň ýüzüýüz bolýan kynçylyklaryna hakyky halk söýgüsini gazanan şahirleriň goşuk setirleriniň arasyndan gollu gözleme baradaky gurrun bilen dowam etdirýär. Bu gepleşikde maňa kärdeşim Merdan Sariýew ýardamçy bolýar. Twitter ulanıcıların biri bir kız çocuğunuz olsa ismini ne koyardınız deyip soraptır. Gıyska wagtda müňlerçe like goýulan tweetde gyzlarynyň atlaryny aýdyp suratlaryny paýlaşan twitterçilerin arasynda türkmenler hem bar. Ýöne olar sorugy Halil Kuliýewiň 1960-njy ýylda ýazan Arzuw goşgusy bilen jogap beripdirler. Bu goşgudaky pikirler türkmen tweetçileriniň ýadyna soňky döwürde Türkmenistanda aýal gyzlary edilýän basyşlaryň güýçlenmegi, köpçülük ýerinde aýalyny urýan türkmeni görkezýän videonyň döredin aladalary sebäpli düşen bolmaly. Ýöne Halil Sahiriň gyz we onuň saatlygy, onuň her bir iste gorkmazlygy barada 60 ýyldan gowrak öňeden arzuwy, şunky günde gyzlar we batyrlyk terbiýeti baradaky ideýany öňe sürýän tanymal Amerikan ýazyjysynyň hem arzuwy bolup durýar. Bu arzuw Ana Sultan Kikilowa, Gurban Nazar Ezizow ýaly şahirleriň hem arzuwy bolupdy. Şu aralykda türkmenleriň täze nesli Twitterda gender deňligi baradaky çekişmelerini dowam etdirýär. Twitter ulanjy adamanyň paýlaşan bendi Halil Kuliýewiň gyýyz çaga bolan meherden, hormatdan ol goşgularynyň iň köp ýatlanýany bolsa gerek. Gyýdym bolsa bahar dakjak adyna goýulmadan bahar ýaly şat bolsun. Her bir işte gorku düşmän ýadyna bagtyar ýaýnasyn gorku ýat bolsun. Ikinji bir türkmen tweetçisi Asya bolsa bu setirleri biraz üýtgödüp şeýledipdir. Gyýdym bolsa Asya dakjak adyna goýulmadan Asya ýaly giň bolsun. Her bir işte gorku düşmän ýadyna haklaryň gorasyn gorku ýat bolsun. Belki de tweetçiler Türkmen Sowet şahiriniň bir tarapdan kompartiýa talaplarynyň aşagynda, ikinji tarapdan konservativ türkmen däpleriniň arasynda galyp, gyýdym bolsa bahar dakjak adyny diýip 1960-njy ýylda eden arzuwyna gen galandyrlar. Üçünji tarapdan onuň öz gyzynyň hakyny goramagy, gorkmazlygy barada gurrun edip bilsine buýsunandyrlar. Bu setirleriň şunky günde Türkmenistanda gender deňligi meselesiniň gaýtadan gün tertibine gelen wagtynda ýatlanmagy tötänlik bolmasa gerek. Şahiriň her bir iste gorku düşmän ýadyna bagtyar ýaýnasyn gorku ýat bolsun diýip edýän süýji arzuwyna biraz soň günwatardaky gyz terbiýesi we batyrlyk aladalarynyň çäginde gurrunun aýagynda dolanarys. Bille okan kursdaşlarynyň bir näçe okuwçysynyň gurrun bermeklerine görä Halil Kuliýew ýaşlygyndan gyzlaryň okudylmagynyň ýygralykdan, çekinjiňlikden çykmagynyň tarapdary bolupdyr. Şonda olaryň çağlarynyň hem sowatly, batyrgy, pikir edýän zadyny açyk aýdyp bilýän adamlar boljakdygyna çyndan ynanypdyr. 1980-nji ýyllaryň edebi nesli 1970-nji ýyllaryň aýagynda Halil Kuliýewden ders alan, onuň goşgularyny ýat tutan studentler sol wagt bu şahiriň onarça goşgusyny ýatdan bilýärdi. Ýöne onuň gyzlar we batyrlyk, olaryň hak hukuklary baradaky pikirleriniň 60 ýyldan soň hasty möhüm görünjegi hakynda pikir etmeýärdi. Şahir şol wagt hem ýaş edebiýatçylaryň käbiriniň pikirine görä döwürdeşleri Ana Sultan Kikilowa, Gurban Nazar Ezizow ýaly bir azajyk feminist meýilli bolupdyr. Bu onuň gyz gelinler temasyndan ýazan o diýen adaty bolmadyk goşgularynyň setirleriniň arasyndan gygyryp duran ýaly. Ol gyz prezident barada ozal aýdylmadyk sözler aýdýardy. Has mehirli, has sylaw hormatly we
gyzynyň aladasyny gataňyrdan edýän ata bolup görünýärdi. Kümüşdek guppoli aly dağlaryň gatwar buğularyny eretsin, çyn wedeg bolup goýry baglaryň tilaktyryp çöllü umman nöretsin. Tiskinmän aňdakdan, çekinmän gyşdan, sehralarda gül göwürdüp bag eksin. Ýaýdanmasyn, baş çyksyn her işden, ýadamadan rahmet çeksin, der döksün. Isle alim bolsun, islede daýhan. Ihlasly darasyn söýen zadyna, her ýerde bahardek bolsun şadiyan. Gyzym bolsa bahar dakjak adyna. Aýdylsy ýaly her bir saht Sultan Sahir hem öz döwrüniň ogly bolýar. Emma sahirler käte öz döwründen öňrek gidýär we düşünsmezlik zerarly kä halatda kän ejir çekmeli bolýar. Gepin gerdisine aýdylsa, Halil Kuli'nin kustosy we kärdisi bolan başga bir edebiýatçy Sahir Nazar Gullayew muny diýerliginde dawanyndan toýulan orta asyr sahiri Nisimiň ömrüniň we döredüjiliginiň misalynda düşündirmäge çalyşýardy. Halil Sahir'in heniz dogulmadyk bahar gyzyna at aýlap goýun wagty ýyl içinde gyzyna bestir doýduk adyny dakýan adamlar az däldi. Ogul gerek, ogul sultan, ogul nawat, ogul bostan ýaly atlar bolsa adaty gül ýaly atlar hasaplanýardy. Emma Sahir eýýäm sol wagt dünýä jägildäp inen gyzagada sen däl bize ogul gerek diýilmegini gaty görüpdir. Bu adalatsızlyk ýa gödöklük, ýyzgalyklyk bilen beýlikleriň edisýaly sessiz ylalasyp bilmändir. Özlerini ogul gerek bolaýsa, gyz hem bolsa ogul gerek diýerler. Gunnawlyzy aglap ýatan bäbegi ogul gerek, oglum diýip söýerler. Şonuň üçin dünýä inen badyny ogul gerek dakypdyrlar adyny. Elbetde Halil Kuli aňyr baş derejede sypaý, edeb ekramly, uly bilen uly, kiçi bilen kiçi bolup bilýän şahir hökmüni tanalýardy. Şonuň üçin ol ogul hem gerekli, ogul gerek hem diýär. Gyzaglar 92-denip konservativ jemgyýeti o diýen mahsus bolmadyk arzu edýär. Inni seredli oturulsa onuň feministligi dünýä gözer goşgusyna hem açyk görünýän eken. Hayran galyan garap, beýdip kime yaranjak sen, yaşmak bilen agdyň sarap, bürönüpsüň, bürönjek sen. Şahirin bu goşgusy onuň otlynyň üstünde duşan owadaşy, ygtyýaryny arlyran, arzuwlaryndan aýrylan, tämiz howadan iýne gany dem almaýan gelin hakyna. Ol onuň wagonyň aýnasyndan daşaryk dünýä seretmegini isleýär. Seret uyam töweregiňi durmuş gödel dünýä gödelliýär. Bu goşguýynyň ýazylan wagty goňşy ýerände hem aýal gyzlar edil häzirki ýaly çadyra giymäge mejbur edilmeýärdi. Hijabyny düdük giymänlik üçin tutsak edilen we şol ýerde ölen gyzyň hak üçin protest bildirip çadyralarny otlamaýardy. Halil Sahir'in gam çekme uyam atly goşgusy bolsa, täze döreýän mümkinçilikler esasynda aýal gyzlaryň oku bilimi ymtylmagy bilen konservativ enatalaryň aýal okap kazy bolmaz, köpek ýugurup tazy bolmaz diýen nakala ikili bilen ýapşan nöwrüniň önüm bolup görünýär. Sen okuwa aýtdyň, seniň hosarlaň senden geçýändigin etdiler aýan, ata menden geçdiler diýip özüň ýalňy saýyp gam çekme uyam. Şahir onuň ýagny okuwaydan gyzyň aglamaly gyzlardan dälligini, namysyň erkin, utanjyň haýaň elindeki aglamagyň aýyp boljakdygyny aýdýar. Gawundan renk karar diýipdirler. Halil Şahir'in söwer dosty Gurbanazar Eliýew bu hili uya, ýagny kiçi aýallagan gaýgysyny okuwaydan gyz bilen näl, eýsem görmeksiz gyz bilen paýlaşýar. Aglama gyz, uyazygym gam çekme, bilip bolmaz akwalyny öňünden, bu hogluk moç ýigitlere at takma, kim geçenok öz bagtynyň deňinden. Umidine büdüräp barýan gyzyň deňinden geçip barýan ýigitler öz owadan gyzlarynyň ýanyna howluk ýarlar,
Käbir gyzlary bolsa görmeklerini artyrjak bolup onuň bilen suraty düşärler. Sahir bu gyza owadan dogulma, bagty dogul diýen dul aýalyň ykbalyny mysal etirýär. Tekebbir bol, çykyp bolmaz gaýadek, sada bol aýlaryň dogusy ýaly diýip şeýle gaýalara hyýal edýän ýigitleriň entek bardygyny ynandyrmaga çalyşýar. Boýnalmaly Gurbanazar Ezizowdan öňem soňam hiç bir türkmen şahyry görmeksiz tylla ýüzükdek ýolda gum içinde galan sadalyň aladasyny itmeýändi we edenok. Gurbanazar Ezizowyň 4 gyzym, 4 nury diýdäm diýip başlanýan gyzlary ýazyly bilen arzuguly bagşlap ýazan goşulary bolsa, onda gyz perzende bolan hormat ýylyň, söýginiň belki türkmen şahirleriniň arasynda şu wagtda çelini iň çuň we näzik açylan nusgasy bolsa gerek diýärsiň. Ýigit kimin bir er kimin iýliň günüň hoşu bolun, adyňyz awraýyňyz bilen bir hataryň başy bolun, oğullan ýanyp ýörenler çeke akyzary diýsin sizi ýüze silip wagt gyýyz bolsa bolmaýarmy? Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň 1990-njy ýyllaryň başynda başlanan we 2006-njy ýylyň aýagyna çenli dowam eden neşe höwdasy we neşe keşlik başagaýlygy döwründe öýleriniň goşlaryny satyp bu hil sözleri diýdiren türmelerde goş batan goşadyrnak üçin näki goç ogullar gynansak-da al bolmandy. Şahir we 4 gyzyň kakasy bolan her näçe ogul küýtän hem bolsa Gurbanazar Ezizow üçin goşgularyndan görnüşine görä ogul ýa gyz meselesi ilkinji nowatda çağı hemde terbiýe meselesi bolupdyr. Ol utanmaň, gizlemäň ýüzleriňizi, dymmaklygy, ýygyralygy ogradyň, öz aýdyp bilmedik sözleriňizi çağaňyza aýtmaklygy öwrediň diýip nesihat edipdir. Bu ýerde diňe bir aýal gyzlara raýdaşlyk däl, durly meseleler baradaky dymyslyň, adamlaryň öz edýän pikirlerini aýtmakdan saklanmagynyň jemgyýetde döredýän problemalary, gorkuklyk meselesi baradaky alada hem bar. Şahir ilk dymyp geçip onuň deňinden soň tanqid edere adam döredýär diýär. Onuň pikirçe esasy mesele dymmazlykda, öz söýginde gazaply bolmakda. Bu pozisiýa türkmen jemgyýetiniň garaşdyrlykdan soň meýletin mejburi ýagdaýda saýlap alan dymmak ýa-da bir adamyň dolandyrşyny dolu boýun bolmak ýörelgesine ters gelýär. Türkmen edebiýatynda feminizm we söýgü ýa-da aýala diňe ysgy duýgularyndan garamak meseleleri belki indi işlenmelidir. Sowet döwründe türkmen aýal gyzlaryny 4 diýwaryň arasyndan azad etmek, olary ýok diýmek başarmagy öwretmek, şonuň bilen birlikde aýal gyzlary traktorçy, kombaýnçy, guruluşçy etmek hakynda gurrun edilen bolsa, hakyky adam azatlyklary we hukuklary diňe aýal däl, erkek hukuklary hem känçin gelip çuň we töwerekleýin öwrenilmeýärdi we öwredilmeýärdi. Has anagy Sowet adamlarynyň partiýa guluk asmakdan başga beýlik esasy hukuklary hakykatda gözden salynýardy. Ýöne türkmen Sowet edebiýatyndaky feminizm başlangyçlary barada gurrun edilende türkmen edebiýatyndaky we halk döredijligindäki söýgü lirikasy bilen feminizm garşdyrylmaly däl. Ikinji tarapdan gurrun edilýän iki şahir söýgü lirikasynda da uly ustadlyk görkezdiler we belki geljekde bu tema aýratynlykda ýüzleneriz. Emma olaryň aýal gyzlary bilen duýgudaşlygy, döwürdeş ýazyjy şahirleriň köpsinde duşmaýan raýdaşlygy barada aýdara zat bar. Käbirleri feminizmiň türkmen medeniýetini we taryhyny asla täzelik dälligini aýdyp, görogul lesanyny görogla akıl maslahat berip oturan ýeňesi Gülennam, Aga Yunus Peri, Harman Näli aýallary Berdi Kerbabaýewiň Aýgytladım romanyny aýnany we beýlekleri mysal getirýär. Ýöne bu meseleniň 1960-njy ýyllarda Sowet diktatory Ýosif Staliniň ölümünden soň we onu paş eden Nikita Khrushchev döwründäki işlenşi biraz başgaça bolup görünýär. Mysal üçin Halil Kuliýewiň Ulugy goşgusyny bir tarapdan sada, ikinji tarapdan türkmen ýaşlar üçin şuňky wazipligini ýitirmedik pikirler bar. Ýigitlerde bir ýetmez, gyz hinlarlar gyradan, akylna seretmez, alkymyna sereder. Gözelerde bir ýetmez, ýigit saýlar gyradan,
akılını seretmez, altınını sereder. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, Türkmen jemgyýetindäki gyýyz terbiyesi we bu meselelerin edebiyatda we Twitter çekişmelerini şöhlenişi baradaky gepleşigini dinleýärsiňiz. Bu gepleşigi dinläp, sizin hem öz pikirlerinizi aýtmaňyza garaşýarys. Türkmen tweetçilerinin Halil Kuliýewiň gurrun edilen goşgusyny ýatlamagynyň bahanasy şeýle görmäge Türkiýeli tweetçiniň gyýzady baradaky soragy bolsa-da hakyky sebäbi bu goşgudaky her bir işte gorku düşmän ýadyna bagtyar ýaýnasyn gorku ýat bolsun diýen pikir bolup görnýär. Bu çaklama ol goşgunyň Türkmenistanyny soňky döwürde aýal gyýlaryň hak hukuklarynyň barhaken bozulýanlygy barada çykan habarlary, daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenleriň käbiriniň özara gurrunçylykda Türkmenistanyň bir näçe ýyldan Awganistan, Iran ýaly aýarlara barha ýoguz zarayan ýurt bolaýarmy kadip berýän aladaly soraglaryna esaslanýar. Türkmen häkimetleri görnüşinden öz aýalyny ýyly göz edip ýençýän erkegi däl. Türkmen garaly Begül Anna Nazarowanyň keskwalyndan çen tutulsa zor bilen alınıp kaçılan we öz zanyny kastetmäge çenli ýetirilen gyýdyň ölümini guman edilýän oğlunyň hem jogapkärçiligi çekmekden saklanýar. Synçylaryň käbiriniň pikirine görä, wezipeli, baýa täsirli adamlaryň olaryň oğullarynyň aýal gyýlara edýän sütemleri bilen bagly faktlary barada metdugatda ýa resmi derejede hiç ýyly gurrun edilmezligi ýurdun ýolbaşçylarynyň düşünjesi we öýde alan konserwatiw terbiýesi bilen bagly bolup görnýär. Şol wagtda aýal gyýlar meselesi diňe Türkmenistan ýaly Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ýa-da aýal gyýlar edilýän sütem boýunça ýokary derejelerde durýan Russiýanyň meselesi, dünýäniň meselesi bolup durýar. Halil Şahyryň gyýlar we batyrlyk, gorkmazlyk, olaryň edenli, başarnykly bolmaklary baradaky arzuwyny dolanyp gelýär. Tanamal Amerikan ýazyjysy Caroline Poll'un New York Times nesiriniň bestseller tanawyna giren Batyrgy gyýyz kitabynda we alyp barýan düşündürüş işlerinde gyýlaryň terbiyesindäki konserwatizm, olary aşy goruglamak, gowşak etmek endiklerine garşy täze endikler batyrgylyň öwredilýän zatdygy wagt edilýär. Ýazyjy öz çykyşlarynda gyýlar näme üçin başdan geçirme saatlygyny elden gidirmeli diýip soraýar we olaryň edil oglanlar ýaly daşlyk aýalardan böküp ýüpden sallanyp baglara dyrmaşyp bilýändigini aýdýar. Gyýz ony etmeli däl, muny etmeli däl diýen pikirleriň olary çağalykdan çekinjeň, ýygyry, gorkak edýändigini öňe sürýär. Eger Halil Kuliýaly arzu etmeli bolsa, soňky 10 ýyllyklarda ingilis dilini gowy öwrenmek mümkinçiligine eýe bolan türkmen ýaşlary wagt tapyp bu kitaby türkmen diline terjime edip ýaşlykdan öňünde Hytaý diwary bolup dikelýän gorkudan geçsek türkmen gyýlarynyň köpelmegine kömek etsediler diýerdim. Ýöne häzirki modernlaşýan dünýäde ene ata we çağı terbiyeti meselesinde odaly öz çağlaryny bizim gurrungyny eden sahirlarymyz ýaly çuň ýürekden söýýän ene atalaryň gelýän nesliň beýnisini ütgetjekdigini, şeýlelikde dünýäniň hem özgerjekdigini aýdýanlar hem bar. Başga bir pikire görä bolsa, ene atalaryň köpüsi öz çağsyny hakykatdan hem söýýär. Bu mesele däl. Bu hili pikir edýänler dünýäni hormat ýylygly terbiýe ýörelgesine ýerýän nesliň özgerjekdigini ýaňdydýar. Şu aralykda türkmenleriň täze internet asryndaky nesli gender deňligi baradaky üzlem saplam çekişmesini dowam etdirýär. Türkmen jemgyýetçiligindäki gender deňligi barada inni edilmeli gurrunlaryň temasy hökmüni aýtsak, özüni teacher media wagtlandyran tweetçi şeýle tweet ýazypdyr. Şu gender deňligi hadisasyny ýaşlara gowy edip düşündirip biljek türkmen ýokmy? Çynym bilen aýdýan, düýün erkekler taýt geysin, dyrnak taktyrsyn diýipýär. Näme sebäpden diýsem, aýallara hormat diýär. Beýnisi bekemedik, durmuşdan näme garaşýany belli däl diýip olaýdýar. Eýsem bu meseleler boýunça azatlygyň okujylary we dinleýijileri näme pikir edýär? Pikirleriňizi, bellikleriňizi, tejribeleriňizi paýlaşmaňyza garaşýarys.
Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirleriňizi komment, tesir görnüşinde ýazmagy hem haýyş edýär. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.